Heý! Salam. Bir zat sorasam bolarmy? Hemme problemalardan bir munt ýüz öwür we meni diňle. Sen kynçylyklardan geçýäniňi bilýän we käwagt saňa agyr düşýänini bilýän. Ýöne sen utanjaň onlukdan däl-ä şeýle dämi? Nähili kyn bolsa-da sen boýun egmersiň. Sen öz ynamyňy dowam edersiň. Işlemäge, has gowy bolmaga dowam edersiň. Soňunda ýetersiň. Sen arzuwlaryň hasyl bolmagynyň öňüni alýan zatlary, kynçylyklary, senden şübhelenýänler hemişe şübhelenerler. Näme bolsa-da hiç boýun egme. Yza çekilme. Öz içiňde ot ýak. Spikerleriň gürleşmesinden, bir söz okanyňdan soň emele gelen ot däl, ýok. Ol ot wagtlaýyn. Sen ýokary derejelere ýetmek isleýän bolsaň, özüňden bir bölek ýaly etmeli. Täze prosesiň bir bölegi ýaly. Sen özüňe hakykatdanam ynanmaly. Eger bul kyn bolsa-da, eger hemme kişi saňa garşy bolsa-da. Özüňe ynanmagyňy kesme. Hemme zady soňky derejede etjek bol. Diňe bir höweslenen wagtyň däl. Hemme zady seň planlaýşyň ýaly bolanda däl. Haçanda seň duýmaýan wagtyň. Hadysany öz eliňde tutup bilmeýän wagtyň. Uludan dem alaňda. Ýadaňda. Işler erbet tarapa gitýän bolsa, soňky derejede et. Sen şolar ýaly etseň, ýene, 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 sen görersiň. Şol bada bolmasa-da görersiň. Nähili seň durmuşyň owadanlaşyp başlar. Her hili wakalara garamazdan, seni saklaýan bir hili päsgelçiliklere garamazdan, sen gazanarsyň. Sen başararsyň. Öz maksadyňa. Ýöne ilki özüň ynanmaly. Hakykatdanam ynanmaly. Öz ynanjyň bilen diýjek bolýanym, diňe bir öz ynamyň däl, ýa-da emosional garaýşyň. Ýöne hakykatdanam hereket olary tassyklaýan. Sen hakykatdanam özüňe ynanýandygyňy aýdyp bilýäň. Eger sen öz maksadyň üstünde işleseň. Maksadyňa ýetmek üçin ynanç, herekediň bilen tassyklanan bolmalydyr. Hakyky meselelere gönükdirilen we problemalaryň çözümine. Sen maksadyňa ýetip bilersiňmi? Sorag onda däl. Sorag sen karara geldiňmi? Sen onsuzam bilýäň mümkin. Hemme zat seň karara gelmäň. Sen özüňe ynanmaga karara geldiňmi? Sen özüňe ynanmany hereketleň bilen tassyklajakmy? Hemme zat gutarandan soň dowam etjekmi? Öz ünsüňi maksadyňa dik. Oňa ýetýäniňi göz öňüne getir. Dürs göz öňüňe getir. Prosesde ünsüňi jemle. Özüňe ynan we işiňe başla.